yaşlyk dramasy aýdymyň bar, ýürege çuman aýdymlaryň biri. Senin toyun görmedik. Sen toyun näme üçin? Gönläp jogap berenim soramy. Menne şo ýok da, menne şu makyaj, maska ýok. Durmuşda iň gorkýan zadyň näme? Men bara özüm yrymçyl bolanda. Sypmal däl de göni soraga bir san jogap bermeli. Dogry hasaplamadym, sebäbi ol o gyýdalader gyýdydy. Hemme salam. Online gepleşigimize hoş geldiňiz. Bugünkü mihmanymyz Batyr Muhammedow. Yani Batyr Çapay. Soralaryňyz geldi, soralaryňyzy okudum, içinden saýladyk. Mejatma olanlar bolup hemmämiz bilelikde. Arasyndan gowlaryny saýladyk we gereklilerini saýladyk. Meňde soralarym bar, meňde men soralarym bar. We öz soralarymyzy goşdyk. Gepleşige başlaýar. Köp uzun çekemde. Gün başlaýar. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Gomrad Muratça. Gom Batyra. Hudaýa şükür, özüň näli? Hudaýa şükür dedem, go jan sag, işler gowy. Hudaýa şükür. Birinjiden mejatym adynyň köp sawalsyna ýazym gelä, getmedi ýykmadyň, kabul etdiň. Gepleşimde mehman boldun. Birinjiden köp sawalam. Onu uzağa çekmez, uzağa çekmän bilen bir gün başlaýar. Gün başlalymy? Başladyny. Birinji bilen ömür dörejiliň özüň barada birazjyk aýtyp berseň, özüň biografiýaňy aýtyp ber, ömür dörejiliň. Birazjyk bolmaýmasa? Aýda arkaýna. Men 1984-nji ýylyň 17-nji ýanwaryna dowuldum. Mar welaýatyň Murawet trawyna. Aýdym sady ýerden başladym. Kiçilikden 1996-97-nji ýyllarda Tören Obatowdan Nowat başyňaty Ödönýän Obatowyň ogly Tören Obatowdan dutarda saat çalman aýdym öğrendim. 2001-nji ýylda mektebimi tamamladım. Gulluga gitdim. Gullukdan geldim 2003-2005 gulluk ýyllarym. 2005-nji ýylda gullukdan geldim. 2007-nji ýylda ýanglan diýarym telewizyon ýeňçisi boldum. 2012-nji ýylda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna okuw ýerdim. 2017-nji ýylda üstünlükdi tamamladım. Şu wagtam Murawet Rap Medeniýet öýünde akompaniatör wezipesinde rahmet çekken. Onun alır meğer sonra uğraymasa dedi yazmışan atlar. Esası piko atlar. Kıyıskaça diýmäňne ýene bir azjyk maşgalan hakynda aýtyp geçseň. Maşgalan barada. Men bara özüm yrymçyl bolanda, Ramnaçan. Şoň üçin 10 çislony şeýle gowy ýa-da ýaşlykdan 10 2010-njy ýylyň 10-njy aýyň 10-y. Şonu şeýle maksat tutundum da şonu toý edernip bonin bir Allah janyň emri bilen nesip edip şonu toýum bol 2010-njy ýylyň 10-njy aýyň 10-ny toý etdim. Ondan ýene bir lokan ardymady ejem pahyryň adyny aksam gyýdym bolsa diýdim bolyn. Şeýle bir ýene bir Allah janyň gudraty bilen 4-nji noýabrda ejem pahyryň dowlanyny da edir şownam gyýdym bol. Tüyleme. Şoňa da Real gudrat. Kolum bir gyýdym ma? Gelnejem bilen nädip tanışdyň diýip bir 20 ýyl sorandyrlar ha. Toyda bir daha tanışmadyk, men toyda gördüm bir hili adamda bolýan eken. Öýlenmäken känem bir maksatlaşýan kän bir agalam dostlarym aýtdy. Şeýle Palavinkan diýilýär men 10 ýyl ors mektepde okamsoň şu ors rus sözlerini köpräk bilýän. Palavinkan diýär şol maňlaýan ýadylan nesibende adamy bir görüňde şonun içinde bir zat bir ýoknu eder diýerler-de hakykatdan toyda gördüm-de şu bada şu men aýalym bolar diýdim da şu. Bana real radan däl hatça awan. Ay sağ ol, tüyleme.
Haçan o da 8-nji klas okuwçy ol. Olin gün gördüm de şu men aýalym bolar diýdim, hakykatda men içimden da şükür bir hilen boldy şu. Bolup gitdi. Sınıfta kaçarak başladın ha? Sınıfta başladım. Sözü näl men düşünmedim Ramazan. Düşünmedim sonra. Aydyma kaçan başladın ova? Kaçan o eýem bir aydymçy hökmünde bir başlan wagtyň? Kaçan gyzyklanyp başladın? Eýem şunu bildiň-de men geljekde aydymçy bolýan diýip. Ola özüm bilenim märi men aydymçy bolaryn edime. Men aydymçy bolaryn diýen söz bar ha, Ramazan şol. Men arzu bolmady şol maksat boldy da. Ol bir maksat boldy, bir men bolaryn edip ýapyşdym da. Hiç ili şu aydymçy bolmajam anlamadım da. Häzir men aydymçy bolmadyk bolsaň başga näme kär ederdiň diýip sorag berseler, hiç o soraga jogap tapmam. Bu soraglar wada sen şu wagt özüňe sorag berdiň, özüňe jogap berýärdiň, bu soraglar berjekdim da men sana. Başga hiç görüm etirmejä. Özüm bilenimden näreýam ejem paher bilýän şu köne bedirelenmedi, taňyrlanmady, deşelse zyňardy da ileri. Musra bolin. Şolar çöpläp alyp şu taýda örüp, şolara kakıp aýdym-aýdar örerdim da men bilýän şu moş şu wagt 3 ýaşymdadyr ýa 4 ýaşymdadyr. Iýam şu wagtdan iýam kelle ýürep şu aydymçylykda da. Ýöne edil aýdym-aýdyp ýanky halka hyzmat edip başlamda 1996-njy ýyl 6-njy sınıfdadym da. Dutarda saat akşam 11-de teleşkada gaýtýan aydymçylar aýdyp bolýardy, onsoň men başlaýardym. Ýöne men arzu etýärdim. Menim teleşkada aýdasym gelýärdi ýene. Halipan kim adam? Ana şu dutarda Halipa meňem aýtdym, öden ýa Nobat oğlu. Nobat başyň aty Töre Nobat. Birinji Halipa. Birinji taýýan Halipa. Dutarda estrada ýoluny agam öpa Halipa. Estrada ýoluny urup duran. Birinji elimden tutup teleşka çıkaran, birinji elimden tutup studiýa elten. Aýdym men mana klip düşürmäne. Wepa Muhammedov agam. Batyr Muhammedovdan. Näme üçin Batyr Çapay? Çapayev diýip serkerde aşy bolan. Çapayev diýip bilýändirler. Bilýän. Ay bizden de şolanlar bilýändir, most ýaşlar bilýänler. Son adynaky uçaskada da bolum da. Anan Owan ady Çapayev. Owamyň ady da. Onsoň şondan Çapay diýip gelýär, dogrymy? Onsoň aýdymçy bar eken, şu Çapayda bir aýdymçy bar Batyr diýip. Çapaydaky Batyr goýatdy, Çapaydaky Batyr geldi hon toýa, Çapaydaky diýip ona şu daky diýen 4 san harpy kän berip gysgaltdylar. Men hem ýylyňla atyň soý diýär. Anlaçan. Ýylyňla daktyr şolady. Aydymçylaryň köpüsi toýunyň disklaryny, muştoklaryna hödürleýär, toýunyň disklary bilen paýlaşýarlar. Ýani diýjek bolan disk satýan, disk dargadýan studiýalara paýlaýarlar. Senin toýuň görmedik, sen toýuň näme üçin paýlanmady? Paýlamany dogry hasaplamадym, sebäbi ol simeni hatda ol bir şahsy ol. Her kim men şu toýma aýdamda men daja şu adam sanam çäklendirmedim. Hem kime aýtdym toýa, birine daja toýa aýdamda kim men tanıyan bolsa tanışlan adam aýtdynyň men onun öýlenýän diýip hiç ýer adam san çäklendirmem. Hatda bir toýda alba Murgatrana bag toý mekany ol 2 etaj daja padvalanma bolýar. Duruşyna şol zanip doluşogun men üçin. İsteseler padval oturdu olanlar bilyard, isteseler birinci etajda, isteseler ikinci etajda. Hiç adam sağın da çeklendirilmedi. Şoň üçin şoň men toýum görese gelýän adamlar bardy. Natural Türkmen toýu diýen adam san çeklendirilýän. Tawa diýjek bolýan men toýumy görese gelýän adamlar bardylar şoň. Wagt tapdylar, bardylar, gördüler, boldy. Ondan soň diskde görmek ony. Dogry mafadym okat. Batyr aýyna bilişiňe görä, biziň himayetkarymyz Istanbuldaky Fitch House. Dogry maýsam men seni öňünden bäri tanamok.
Misal üçin Aman DJ gittik. Ondan soň diýeli ABM, DJ BG, CD, Azad Oraz, Yazverdi Mahmut. Men özüm üçin aýdýan, men öz adymdan aýdýan. Şolar men tanaýadym. Ýöne seni men şo mahal tanamakdym. Batyr Çapay ya Batır Muhammedow diýip men şo mahal seni tanamakdym. We sen pikiriňçe men näme üçin seni tanamakdym? Ýöne men sen aýdymlaryňy maňa dinledende, "He, men şu aýdym dinledim, men şu aýdym bilýän" diýädim. Ýöne seni tanamakdym, aýdymyny tanaýadym. Şu ýa tanan aýdymçylaryň bar sen. Şo ýyllarda şolaryň pikowy ýa-da momentlaryny men toýa gitýädim, emma şolaň aýdymlaryny aýtýadim toýda. Menin tek özümi Batır Muhammedow diýip elan etmenim o. Ay ýöne onkyýalyk diýsen mysal üçin sen aýdymlaryň ba men sana diýen şo döwürdäki aýdymlaryň men eşitdim diýen düşünýän. Şolary men tanaýadym, DJ BG zat diýip tanaýadym. Men sana ortaça aýdan 2006-2007 ýyllary, şo primärna ortaça aýdan, ortaça. Şo döwür ýöne men sen aýdymlaryň eşitdim. Men diýen, men seni tanamak ýöne aýdymlaryň eşitdim. Beýle. Bilmedim. Men pikirim reklamaň üstünde, PR-yň üstünde başta çalaý işledim. Ve misal üçin ýürege çuman aýdymlaryň biri, ýaşlyk dramasy aýdymyň bar, ýürege çuman aýdymlaryň biri. Haçanda men DJ BG-nyň ya Yazverdi Mahmudowyň ya Azad Orasowyň we beýleki şoňa meňzeş aýdymçylarymyzyň kliplaryna üns berýärdim. Ýöne sen aýdymyny tanaýan klipiňe üns bermedim. Şo sebäpden seni tanamadym. Bolup bilermi? Gönläp jogap berenim soramy. Jogap beran. Klip çykarmana pulum ýokdy şo wagt. Men aljak jogaplarymyň biri. Biram şu aýdymlar bar, şo wagtlar aýadan aýdymlar bar. Nazar Nuriyev diýip bizde studiýa bar, CNN studiýasy. Şol olan meni çağırdı, sen neydi? Sesin go aýtjan diýdi. Muht ýap başlady men aýdymlamy. Hatda aýdym işletmän adam ýadym ýokdy bilip muht işleýärdi. Onsoň böyle men MP3 aýdymlar känide klipa ýaky diýişmeli. Klip düşmäne ýadym ýokdy. Men goşulýan. Men özümem rap aýdýanna, tako yumşak raplardan aýdýan. Ve 2005-nji ýyl 9-njy klasskam birinji rapymy studiýny ýazgyga geçiripdim 2005-nji ýylda 9-njy klasskam. Ve şo mahal 2005-nji ýylda bir aýdyma men 300 000 manat töläpdim öýden ýalňyşmasam. Ve şo 300 000 manat men 4 ay 5 ay töwereginde jemledim. Öýdäkiler kömek etdi. Men soňra gitdim ýöne maksadyma ýetdim, ýani arzuwuma ýetdim diýerler. Sen diýişiňe men goşulýan gaty kyn da mahal häzirki ýalak aňsatda mümkinçilikler häzirki ýalak belli. Batyr Çapay'ı has tanymal eden aýdym haýsaýdym sen pikiriňçe. Ýaşlyk dramasy. Ýene bir köp soralar. Näme üçin öňkiň ýaly köp täzeliň ýok, öňkiň ýaly täzeli ködürlen ýok. Men täzelimi ýerleýän nälerler. Öňküden kän has täzeli. 2019-njy ýylda näçe san aýdym ýazdyň? Näçe san aýdym ýazga geçirdiň? 2019. 80 san aýdym ýazdyň. Toyun aýdymlaryny diýem, men köpçülige ine hödürlenýär bilýär, afterski aýdymlar bolup biler ýa klip şeklinde aýdymlar bolup biler. DJ kolam YouTube'da, Spotify, Apple platformalary hödürlemek üçin näçe san aýdym ýazdyň? Sonra näçe jogap berer? Şu klipli sorawy şu jogapda ýapaly opşe klip sorawy. Bolýar. Men klip düşmän halam oklay. Biri özüme çin var. Oňuramak şonu. Bir nähilitene. Ne käwre olanlar ene başlamaz wada günnür gije gözlewde nähil klip bolar. Hatta köçede neç baranymyzy bir ýer görýärlerde 5 taýda klip düşen odan ol. Kellelerine şol klip düşmek pikiri has köp ber tutýar. Menne şu aýdym döretmeli Halipalaň aýdym bolsa da şunu işläýin. Ya bir
daşary oğudan aýdym şunu göçürene türkmençe açyryň pikirim haf öňde ýöne klip düşmek medelen doğru maýdan şu klip düşür ýani olanlar şolar dürtüp düş şo dawa klip edel ettirelerde hemme kliplenme men. Özüm höwesim ýok şu klip düşmän. Klip meselen yapaldyň men pikirimçe klip meselen entek yapmaly. Klip meselesine ýene gelir. Başga soralara geçelim. Bali. Tesvirlerde sen muştoň bolsun, muştoň bolmasyn sana negativ az. Beýlek aýdymçylarymyza garanda halk näme üçindir, il näme üçindir sana negativniken wad eden ok bilen. Hudaýa şükür. Näme sebäp? Bir pikiriň barmy? Hiç kime hükünmeyelim molaymasa. Bira hiç kime hükünmeyelim. Bira soru ne cevap bereliysen ne gıylanmadı toy bayramlarda var ya da makyajlı giyinli salona çıkılıyor. Ona çok edilen tanışyaz. Mesela için ne tanışyan töyüşyan sonra damaşım bitti öde ya dedi var yanında gün geçilen yağdelerin kan oluyor orada mı radeleşen mi? O diyen o dönemde eleken didir yani yağdeler oluyor da. Menne şu yok da menne şu makyaj, maska yok. Bolşum ma bol yani. Şoň üçin kad yani. Ştaýda belap gir keçeli zadymyz. Dijek bolanyň sen muştoň bilenem, aýdymçylar bilenem, öýdäkler bilenem bir maskada, bir şekilde. Hawa. Doğru. Doğrumy? Gowur zat, onu her kim başaranok, aslında gowur zat we kıyın bir zatlardan. Öz durmuşyňdan alıp ýazga geçiren aýdymlaryň barmy? Hawa. Ken? Haýsy aýdymlar? Sanap bilseň, sanlaryny aýtsaň. Geçirelimi. Şolaydım. Salçın durmuşumdan annen. Ondan toyum dönüm. Bana söz ver. Güllerime baka. Bana söz verdi. Buraydım. Yazık. Donum toyda aytmakçıdım da tamam. Toyumda da aydasım gelmedi. Mümkünçülüğüm olmadı şeyler. Adam kan ol başa. Başka da ba. Gullu ödemde hemişek oğlanın köpsünde bolş ya gullu ödemde sevgilim bir vefalı gitti na primer. Ondan hem aytıptım. Alladı meni murgaptan ne usyar seher şemali şolay. Garan şutaýda ene belä keçen näme üçin bu soragy getirenim aýdaýyn. We sen aýdymlaryň içinde göçürlen aýdymlanan ba ýöne. Adamda şeyle bir zat da bilen 10 gerek ýaşlyk edip bir gerek ýamalyk etsen şo ýamalyk ýatda gala bilen özüň. Näme sen şo göçürlen aýdymlaryň barada näme pikiriň bar? Şo barada näme aýtsaly? Men göçürlen aýdymlaryň ýa umumyň göçürmek bar. Senin göçüren, sen öz pikiriň aýtdyň, şahsy pikiriň aýt. Şolaýdym gowurdum da göçürdüm. Aýtdym. Onu Ahlat diýen. Alham aldyň şolaýdymdan. Şo aýdym täzeden aýdasym geldi. Ondan men onu hiç kime nabeazvat etmedim. Şunu dinläde gayret etmedim. Ey dinle şunu diýip. İtledim şol atly orijinal variantyny dinlä bermeli on hiç eli. Zor ki o. Yani Hudaýa şükür dinlenýär, prosmotr, sag bolsun gelýär. Ey plan iýfin aýdymyny daşet öwürtsin aýagym diýär. Doğru söz ya. Men olara ya internette doğru demem. İnternette koyayım da ne tırşlaydım, dörettim meni diýem oga men. Ya men atritsat edem o göçürenimi. Olan bir gowdat. Yani boynuň almak mertligiň bir alamaty diýär o. Adalar has köp ýaşlyk dramasy diýen aýdymyň gowy görýär. Sen hem şo tanymaly olan aýdymlaryň biri. Bir henglen beräýär bize şona. Kannalyň oýunna tejenne galy. Meniň ýigit wagtym hey, seniň gıywatyň. Ok geçmeli ýylgynyň içinde galy. Meniň ýigit wagtym hey, seniň gıywatyň. Ay tüýleme. Kızıklı soru olan birine gelip bir çıkışın üçün
iň uly alyp gören tölegiň, ýagny gonoraryň. Neybe. Ne çakarı? Men bir daha bilýän. $10,000 Hiç açan şey. gördüm. Ha? $10,000 alyp gördüm. $10,000 alıp gördün mü? Ağzımdan da açtın yani. Yok, ançalık kırama. Yani men bilýän hiç açan şey 97-nji ýyl bolsa şu adam 2020 may 23 ýyl bolýarmy? Toyotip berenme? 20. Taws awa 20 ýyl bolýar. Men hiç ýadyma düşenok da maňa Batır Muhammedow mesel hawa aýyn plançany toýatjak, boşmy hawa boş. Näçe manat? Plança manat. Bollugurun ýok belli diýilen ýadyma düşenok. Hemişe Diyen narxy. Koyut düş bada ha. Yok hiç açana. Şu diyen narxyma alıp görem ha. Men bir amara bir Hudaýa şükür etýän tarapyma şu ýyl içinde ýaýrapdyr gowurun şu Batır Muhammedow. Biraz şu yetim diýsen, ýetirinip bilenmok diýsen, ýagdaýyňy düşünýän eken, kömek etýän eken diýen gurruny ýaman kän aýtdylar. Şeýlemi diýip aýtýanlar. Hälisinema ol hakykatdan hem şeýle. Şu adam aýtýan şu yetim diýseler biraz durup bilenmok, biram şu ýetirinip bilenmok diýseler durup bilenmok. Gön näçe manadyň diýen. Şu wagtda çenli gelen teklipliň içinde iň täsini, iň kelläňe sygmajak bir teklip. Neme diýdi o bir toýda? Olam ýardymşdaý bir toýda. Ağam senem diýdi, galsana o diýdi. Täsin teklip. Ya Süranoklar mağam sen diýdi o. Süranoklar mı ya vah amcan diýdi. Bir galsana sen ya diýdi. Entem siz bana diýmeler. Şey diýmelekin. Sen ýanky diýişine söz ýok. Aýdym üçin, ýani sunugat üçin halap gowurup diňleýärler. Ýöne egerde aýdymçy eşik giyinýän eşigini repertuaryna ünsürse, ondan başga da kliplerini ünsürse, hasam ýanky diýişimiz ýa tanymaly bolýar da. Hasam ınjyk adamlaryň göwünden turýar diýerler, şeýle diýerler. Bäş barmak deň derler. Şonuň üçüsi diýeli senin klipiňem, eşiňem gyzyklandyranok. Diňe sunuwatyňa gyzýarlar. Diňe sunuwatyň üçin diňleýärler seni. Diňe sunuwat üçin söýýärler sen diýeli. Ýöne şo bäş barmaň ikisi ýa klipiňe ünsürýär, ýa diýeli eşiňe de ünsürýär. Şonkaýalyk bolmagy da mümkin bilýän. Şo bäşini de ýanky diýişim diýalak. Halanmaň üçin, tanymal bolmaň üçin men pikirimçe eşiňe de klipiňe de ünsürsen hasam gowy bolar. Indi bu diňe men pikirim. Ne cevap bereyim mi? Bera. Şu bäşin üçüsi diňleýär diýdiňde aýdym üçin. Misal şey diýdim ama. Şöyle üçüsi bolýar maňa. Kanagada bereket diýär türkmen. Ola birinciden, ikinciden hem aýdymçy diýmek sözüň özü aýdyp dur da özüne soragyna jogap berýär. Aýdymçy, demirçi, agaççy. Aydımçı. Aydım aytmaly. Näles gedem kama nirde näme? Nirde näleýin? Ýok, aydymçı, aydym aytmaly. Eşe ýyrtyk däl ýa bir itiksiz däl. Onsoň sunwatda kamilin çägi ýok. O ýetmeli derejaň soňuna ýetip ýok, oň soň ýok. On näçe gitsen gidivermeli. Ýöne şo ýolny bir plan edip yetsem da diýip ýörmelerler ýeten derejäne şükür edämeli men pikirimçe. O bu senin pikirin. Meni şu ýeten şu wagtky derejem kanagatlandyrýar. Belki men dinleýijilem janar sag bolsun, hemmesine sag bolsun aýtjan. Belki maňa has bundan hem ýokary derejeler diýmek dözýändirler maňa. Ýetip biljegim anan ýandyrlar. Bundan hem ýokary derejelere. Sen ýetip bilýän egerde plan hil hereket etsen diýändirler. Ýöne janar sag bolsun, olara köp sag bolsun aýtjan. Ýöne men özüm
kanaatlandırıyor da şu at yeten derece. Allah azan şu ıyda düşürmese edesi derece böyle. Ne böyle. Govam, go. O govur zat adam o nefsine erk edip bilse o govur zat. Yöne sonunda da ağır bolsa da yine diyenin hemen kliplerine şu edemok men kan klip halamok diýseň de men näme üçin kan şu soragyň üstünde duranmaýan Halamok diýmedim. Bir düşmege höwesim ýok yani. Awa, düşmege höwesim ýok diýerler. Höwesim bolmasa da ağam şol men her bärde hiç kim kemsitmek ve kiçeltmek pikirim ýok da ýöne kliplerinde düşürülüş hilinde problemi var. Düşürülüş hilinde mesele var. Düşündürüp bilýänmi? Men näme üçin bular ýal ynjyk nokat goýanymyň sebebi men özüm sinematografiýany okudum. Men video Onu zaten düşünýän gözülen eretdiň ama. Hawa, olan bar, hawa düşünýän göz bilen men aýda otyryn. Ýani düşünýän dälden diýjek bilen professional bir göz bilen aýda otyryn. Geljekde netip bolsa senden professional derejede klipler garaşatar. Bolýa ady işle ýöne şu döwran diýişýär bambikski klipler bolsun. Qarasy etçek beýçek maňyş bambikski bir klip 10 klip 5 klip geçirçek de bolýa. Sürersen. Netip bolsa. Kiçken maşgalaňda mektepde nähil çağadın? Görelýär çağadym. Yani hiç meseleli değil, akılcı olandın ha? Öz eşim hatta ýumany tüklemänem men şol 6-njy sınıfda şol ýanky tören obatyň eline dutar çalmany öwrenim diýende şol mektep internat diýip atlandyrylýardy. O ýerde ejeňem ýok, kakaňam ýok. Birinji gün hepden birinji güni kakam düşürip gaýdardy internada. 6-njy günüm mektepden alyp gaýdardy. Şol 6 günläp eşimize özümüz ýuýadym, tükleýärdim. Şo wagt bir hili bolmaly atýaldy da biz üçin. Men hatta gulluğa baramda da gullukda känur kynçylyklara duş gelmedim de. Şol abyşyn durmuşum da bolýan atlar. Şo pastelin zapraf ketmedim. Hawa pastelin zapraf ketmeli, eşiň ýyrtylsa özüň çatmaly, ýurtda özüň tüklemeli ýumaly. Hili. Şo mektep ýyllaryna hökman suratda da ýaş wagtyk diýelim. Hökman suratda her kimin adynan başga bir lakam bardy. Sen lakamyň näme? Ya näçdan lakamyň bardy? Muha da lakam, Muhammed family olan için. Olam orf mektep bolan Muha diýerlerdi, oňa perewody siňek diýerler. Men aýtdym, beýdime Muhammed söz bir mukaddes söz beýdime diýen aýt. Oğlan nerede Muha diýip. Muha diýerler. Lakam şol. Sport bilen gyzyklanýarmy? Eger. Oňa gyzyklanmaýan adam şeýle bir gynanýar, sebebi şo wagtda hukman zanimat etmeli atipat etden sportu. Yani başarıya var. Etmeli de tawa sport sağlığı için go burada ýöne sen ýagdaýynda hukman däl, sen fit, sen femiz däl, sen figurny patsan diýelim. Şoň üçin sen kendin seren ok men pikirimçe hiç kellen ağırdan ok. Bir däne 40 ýaş aparaýasyon ýöne çağalar. Hukman ünlüýän sportu. Durmuşda iň gorkýan zadyň näme? Iň gorkýan zadym şu gatyr ul derece bolmasa da belli bir derece ýetdim de şu wagt bolyn şu öwüler bolýar, öwýäler häni. Ağam daş etýän, inim daş etýän. Şu öwüler var. Mesela ýanky halkymyzdan gal berse var ýaşullarymyzdan gelýän şu öwüler şolary götürüp bilmän araşmakdan ýaman orkanlar. O gobur zat, nefsine zat etmekten o. Aydymçylyň, bagşylyň içinde iň ýakyn görýän dostun kim? Men ýaman apşetsin adam aradım. Men hemmet bilenem. Ya köp bilýän, hemmesini hem gowy görýän, hemmesi bilenem aran gowy bilýän o zatlary. Ýöne bir adam diýmeli. Hemmet bilenem gowy belli şu sonra gowy düşünem. Barşyp geçip gatnaşylýan kan ýa. Şu sonra dost hökmünde bolanda her kim dost bolup bilmeýär, o aşna bolup bilýär, ondan gowy näme diýsem tanýanyň bolup bilýär, gatnaşan ýöne dost her kim bolup bilen o.
Ona ýa-derdi Mahmudov diýende men birinji matlagatçym şol. Birinji 2007-nji ýylda ýaşyk drama saýdymym populyar bolanny. Men şu Murgawet Trawyndan çäginden 2007-nji ýyl çenni şoň çäginden daşary çykyş etmäne gidip görmändim-de. Ondan ýaşyk drama saýdymy meni Murgawetdan çykardy diýsem meni gönläp aýtsam şu düşnükli bolar. Murgawetdan meni çykaran aýdym. Ýaşyk drama hatda srazu şu Daşoğuz, Lewap diýip başga welaýatlere diýip başladym. Tejen, Sara, şu bir aýdym üçin. Öýdümde hatda näme edip gitmeli ol, nerede kal, nerede haýso bol, nerede olat diýip şeýle alçyrany atlamalydan. Şonu birinji maňa jaňadan adam ýadardy Mahmudov. Sen nidi Batyrym hawa men ýadardy Mahmudov diýdi oly yerimden turarym bilmän al. Amjan ho diýene sen nidi bir kyn görmeden gelik seni diýip çağırdy da şonu bardym bolyn. Şonu şey diýipdi da men nidi men birinji populyar olamda maňa diýdi. Şeýdip maslahat beren bolmady diýdi ýöne. Men id özüm barýadym Halipalan öýüne özüm baryp maslahat soraýadym men id özüm sana maslahat berenip gowy maslahatlar berdi şonu. Ana jan sag bolsun. Öýlemem. O berden ýagerda janyň sag bolsun ýol görkezdiň üçin. Iň gowy aýdymçy kim diýseler kimi diýersin? Hacı Mehmetov diýer. Çalt jogap bermeli soraglary gelýär. Men jogabyň iki görnüşi aýdýan, şoň içinden birini saýlaýan. Bale. BMW ya Mercedes? BMW. Messi mi ya Cristiano Ronaldo? Messi. Futbol mu ya da UFC? UFC. Conor mu ya da Habib? Habib. Qara saçlı gyz mı ya sar saçlı gyz? Gary. Gary diýen Gary. Ştaýda jogaby pikirlenip beram gelnejem dady daýmy kösemäsin soň wara kösep ýörmesin. O gyz däler gyz diýdim. Senin hiç kim sana bermedik soragy jogap bersin gelýän sorag barmy? Şo soragy ber bize denim, özüňem şoňa jogap ber. Şeýle sorag bar bolsa. Durmuşda näme hormat goýýan? Durmuşda näme hormat goýýan? Sadalyga. Öz boşlulyga. Sadalyk sen üçin iň möhüm, iň wajyp zatlaryň biri. Plany bolasyn melýä diýip öňüne maksat goýan adama hormat goýmak. Plany dälle plany dey bolasym gelýär diýen adamlar. Men pikirimçe olan bir ýalňyş bir zat däl aga. Her kimin mysal üçin diýelim men aktör diýeli, aktörlük derejesinde diýeli Denzel Washington ya Will Smith ýa-da şo derejede bolasym gelýär diýip o maksat goýmak elbet bir zat däl men pikirimçe. Elbetde ýa-da sen diýişiňem o seniň pikiriň. Diňmen pikir. Ona şeýle bir zatda öz muştoklaryňy we beýleki kime näme arzuň bar bolsa aýtsaň Cemliyet ha. ha o jemlek gelýär. Dinlejilenmede hatta dinlemeýänlerde ýaşlarda etçardym. Biz döwürde bir araýt geçetmelýär. Biz döwür diýip bir gatwry da oda edemde golyn. Men aýdym çoljak diýip arzu edip başlan ýaş çağalyk ýyllarymda men ýadyma düşýär da şeýle bir maksat goýsaň öňde aýdym çoljak diýsen gatkyny da şo maksada ýetmek. Ýekejerat biletmelerde meselem belli bir aýdym mysal üçin men işlädim bolsa şol aýdym Halipaň bir aýdym morfa kasetada dinleýärde şol aýdym işlejek diýip şo kasetany almaly. Onun plan sağdandan öýün tapmaly gitmeli ýola çykyp. Onun şonu öýünne ýok bolsa garaşmaly gelýänçe, ondan geler onu men plan hep şonu işläp berýär, goýup gaýtmaly olam sana plan şondan gelýär. Onun plan şondan bararsyň olam öýünne ýok. Ýene dersiň bir aýdym şey edip dörýär. Onu çykandan onu ýaýratjak bolum, o studiýa bararsyň şunu çykaraýda, şunu goýaýda, plan zborny goşaýda, şey derdiň. Şeýle ılgap bir aýdymyň tek dinletmek üçin. Aşwat bolsa şeýle bir derecede ýurdumyz şeýle bir ösüp barýar da aýdyp
deyip vasp edip söz tapar ýalarla şeýle bir mümkinçilikler köpelip bar ýa-da şeýle bir şu arzu diýende arzu etdiňde arzu edesin meýle ýaşlanmada şu wagtky inni durmuş ýoluna gadammak ýani ýaşlanmada etjek arzum şu mümkinçiliklerden bizim şu gahryman arkadamyzyň gahryman prezidentimizin biz üçin ýurdumyz üçin halkymyz üçin halk üçin ýurt üçin şeýle döredip berýän mümkinçiliklerini bir mümkinçiliklerinin peýdalanyp maksatlaryna ýetsinler. Ana arzum. Yani yok diýmän sözümiz ýykman gönüm ýüzünümizde yok diýmän ne ýalga geçirip dur täsin studiýa. Aýraty minnetdarlygym bildiresim gelýär. Ve berden ýene bir gedek minnetdarlygym bildiresim gelýär. İstanbul Yeni Kapıda Türkmen taamlarymyz Fish House bizim himayetkarymyz. Sağ bolsunlar. Sana da berden ağam köp sağ bolsun aýdýan. Mene haladım. Nesip bolsa ýene şeýle gepleşiklerde seni mihman etmek islärs ve senen täzeliklere garaşýas. Özüňe gowja seret. Menem sağ bolsun aýdaýyn onda. Ayda. Ekülene size ýitler. Şunça aýdymçylygyň başlaryň içinde hormat doýup ilkinjilen hataryny oýup çaklyk etdiňiz, gepleşiňize çağırdyňyz, köp sağ bolsun aýdýan. Dinlejileň adyndanam men ardy kämat bilesi gelýän dinlejilerimiň adyndanam sağ bolsun aýdýan, öz adymdanam başgalaryň adyndan köp sağ bolsun aýdýan ýetlersiň hemmeňize. Medjeteme size. Medjeteme Köp. size. Bomba klibede garaşyň. Bomba klipe garaşýar, teşo aýdyp durmaýyn diýdim-de. Böyle. Onda ikimiz bile sağ olaşaýarmy? Ýene de efirde duşýançak. Hoş. Sağ olun. Şeýlik bilen dostlarymla gepleşimiň soňuna gelýär. Gepleşimiň tamamlamadan ozal şu ýerden ýa berden Instagramyny belläp geçecek Batyr Çapaýyň, Batyr Muhammedowyň. Goşulun, agza bolun, gollaň, unutmaň ýöne. Ve bizim kanalymyzda agza bolmadyňyz bagsa agza bolun, tesir ýazyn, like basyn. O zatlar bilýän we ýa habaryňyz bar. Döwran ýatladyp durýar o zatlary we ýene dik geçesim gelýän zatlaryň biri. Aktiwni bolun. Dostlarınız bilen paylaşın. Nesip bolsa bizim size şöyle gepleşikleri tiz ýetirip dururuz. Özüňize gowja serdin. Hoş, sağ olun.